Aşgabatyň döwlet dükanlaryna ýumurtgany we şekeri nowata durmadan satyn almak mümkin. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertine 24-nji iýulyna habar berdi. Onun aýlanyp gören döwleti değişli dükanlaryna ýumurtgany we şekeri satyn almak üçin ozalkulary ýaly nowata garaşmak hökman näl. Ýatlasak bir hepde töwere mundan ozal 18-nji iýulyna Azatlyk radiosynyň habarçylary paýtagtyň döwlet dükanlaryna azyk önümleriniň uly nowatlarynyň saklanýanlygyny habar beripdi. Aşgabatyň döwlet heýetçiligindäki iri dükanlaryna şeker günüzüň bar, ol her ele 1 kilogramdan satylýar. Beýleki kiçik ýürüm döwlet dükanlaryna da öňküleri ýaly şeker diňe irden satylmaýar, ýa-da 20 minutyň içinde satylyp gutarmaýar. Ýumurtga köp ýerlerde erkin el ýeterli diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 24-nji iýulyna habar berdi. Onuň sözlerine görä döwlet dükanlaryna erkin satylýan ýumurtga öňküsünden 5 teňe gymmatlap inni 50 teňeden satylýar. Türkmenistan soňky 2 ýyl ugrak wagtyň dowamyny döwleti değişli sowda nokatlaryna iými tönümleriniň ýiti gyçylygyny wagtal başdan geçirip gelýär. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylarynyň sözlerine görä azyk önümleri hususy sowdada gymmat bahadan satylýar. Ýurtda şeker gyçylygynyň täze tolkuny maý aýyna geçip täzeden döräp başlapdy. Türkmenistanyň sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklary ministrligi ýurdun hususy we döwleti değişli sowda nokatlaryna käbir iými tönümleriniň gyçylygy we gymmatçylygy barada resmi beýanat bilen çykyş etmeýär.